Tagsyjan näçe ýaşyňyzda? Hawa. Biz it, it ýylyň ahyrragynda dünýä gelipdiris. Aham bärde hijri şemsiden 61-lenji ýyl diýýär biziň nämämizden. Gysgajasy 35-lenji ýaşymyzda-da. Indi biz de garrap barýas. 35-lenji ýaşymyzda özümizde alty aýal dogan, alty erkek dogan. Körpe bolardy. Bu körperäkleriniň içinde etekden ikilenji körpe, körpe hesapda. Hawa. Dädemiz pahyr sop adam azançydy. Ahun täheçjüt namaz mydam okardy we ertir çaýyň başynda aýdardy-da, Aý, razy boluň, hemmäňize doga etýän, Jelaljana öwrüläp, öwrüläp, on gaýtar täheçjütde doga etýän diýerdi. Ýa, bir wagt muňa artykmaç doga etdi diýip, meni ýakamy tutamaň, razy boluň diýerdi. Ertir çaýyň başynda mydam aýdardy. Soň bir Matur diýýäňizmi? Hawa. Matur diýýäňizmi? Hawa. Bir matur, maturjygy bardy. Ýa motoryň yzyna meni mindirip, hem diri we hem öli Allaň dostlarynyň dünýeden geçen we geçmedigiň zyýaratlaryna bizi äkiderdi. Ýa oam elime aklyjyk berip, şu ahuny ber, şuňa doga ediň, şu bir ahun bolsun, ile ýarasyn diýip doga etdirerdi. Bu şunda jogabyny bereýin. Essalamu aleýkum. Boldy ýatsaň gowy. Keýiň kökmi? Häý gowy, myhmanlamma. Beýlden gelipdir, türkmen doganlardan gelipdirler. Häý bileje, indi derläp barýas, çaý içjek bolup dur. Hawa. Aham. Hä ýo bu nişanla ptada inşallah. Ertir ikindin dagy inşallah giderin. Boldy men özüm inşallah bir çaýdan zatdan çykamda inşallah bir pursatda deň uraryn. Myhmanly bar. Hawa seň dostuň bolsa bizde gowy görýäs diýip salam iberýärler. Eý bir hakylly, edepli bir gowy adamlar beýlen gelipdirler Marydan bolýa bolýa. Bolýa bolýa. Hoş onda Manuýa. Bir sada bir Molla Nurýagt diýýäs. Bir Türkmen öýe götükme diýýärler eteginiň tärimi ýok bolsa. Siz o barmy? Çopanlaňky bolýar. Çadyr bolýar. Ýok. Türkmen öý. Gara öý. Şo gara öýüň eteginiň tärimi ýok bolsa ýere çümdürýärler. Çopanlaňky bolýar. Bir ýöne girelje-de. Şonuň ýanyna gybamyň bir-de kiçijik şu otagyň ýarysy ýanjak otagy bar. Garyp adamdy. Men öz gözüm bilen gören zadym. Bir wagt baramda balygyň eçegesini daglap durdy. Oňa bulary nirden aldyň diýdim. Onda şu balyk satýarlar diýdi. Içini arassalap, içini zyňýarlar, men içini alýan diýdi. Bar, içini arassalap zyňýarlar, men içini alýan diýdi. Oňa hany göreýin, ýok, ýok, kary seni görmez, saňa muny berjekkä saňa ýokmaz diýdi. Bir gaty haramdan daş gaçýan bir Hawa, şu şähere girmäni inşallah sizi bolmasa kökezaryn. Inşallah. Hawa. Aham. Sabyr edip ýör. Kän 15 ýyl bäri şoňa gatnaýan. Howamy, pikrimi aşjak wagtymda, hawa, bir gör näme diýýär. Howamy, pikrimi aşjak wagtymyzda, Ýa tefsir ýazjak wagtym, adama sataşmajak wagtym köplerçe şo bendäň ýanynda oturýan. Bir Hudaýyň dostlaryna meňzedigim bolsun diýip. O döwür he öle gaharjaň adam bolansoň, öz ýeriniň daşyna sim çekigilla. Oň Jelal kary bardyr ştatda diýip hiç kim gelip bilenok. Ondan gorkýarlar, gaharjaň. Aý, näme bulanyp gelýäň? Çyk daşa diýip diýip derrew gygyrýar. Oň ýanynda sen emin. Onsoň ýaňky Halyjan şol dädeňiz barada aýtdyk. Hawa, o dädemiz pahyr bir sopy adamdy, azançydy, Nazar ahun piriň sopysydy. Aý oglanlar pirime barýan diýip maturlyja giderdi käde. Şo pirine gaşyn bir künden öwrülip gaýdardy. Ýogam bir ştalarda afgany ahun bardy, Afganistandan mühajirdi. Şony wagt-wagt öýe getirerdi, şoňa nahar, çaý berip, meň elime-de aklyjyk puljaz berip, şu ogluma doga et diýip, ýa araz aýlarda, seläliklerde bir käse gatyk ibererdi, bar şu ahuny äkit. Şoňa ber-de maňa doga et diýip aýt diýerdi. Soň selälik wagtlarda oňa elterdim. O-da gaty meň deslapky ussatlarymyň biri şo-da. Ýa Afgany ahun Sabyr ahun Mazar Şeriflidi. Deslapky ussatlarymyzyň biri ýogsa öz obamyň ahuny bar Öremäd ahun hem öz agam öz obamyzyň ahuny bar hem agamyz Hatam ahun jan bar. Öz obamyzda okudan ýene bir afgany ussat bar Abdyrahman ahun Teňli tagsyryň şägirdi. Abdyrahman ahun Rahmany diýýärler. Ol o-da meň deslapky ussatlarym Abdyrahman ahun Teňliň ahuny özi-de. Maňa deslap Subhanaka, Alhamdulillah ettehiýaty öwreden adamlardan. Oň bir ýaňky Sabyr ahun, ýaşuly ahun Afgany, onda on ýaşymdadym, birlenji, ikilenji, üçlenji paralar şondan ders alypdym. Alhamdulillah, o dädemiz pahyr şo dokuz ýaşdan bärde dädem azançy bolansoň, Kädi gijelerde aýdardym, Ertir namaza barýarkaň meni turzaý diýerdim. Oň dädem aýdardy, Wah, men azançy ir barýan, sen turuzmana dözemok diýerdi. Kamat diýende tursaň bolar diýerdi. Wah, wah. Azan kamadyň arasy bir 20 dagyga bolýar-da, on bäş-ýigrimi daga. Oňam, oňam aýdardy, Wah, seň şu kepiň başga ulkan adamlaýsa-da diýerdi. Wah, wah, wah. Tagsyr jan, onuň çagalaryňyzam Ne Bahawetdin jan? Hawa, Ulus. iň uly gyzym Aýbibim. Hä. On bäş ýaşa girdi. Ýaňy alty aý boldy gelin etdim. Mübärek Hawa, bagt. Molla Beşir diýen öz mollamyz, körekenimiz boldy. On dört, on bäş ýaşyna girdi. Berekella. Ikilenji oglumyz Bahawetdin. Hawa, o-da Kuran ýat tutupdy öz.